Bu gün ikinji ýanwar 2020-nji ýyl Balkanabat, Jebel, Mollagara kurordy şu taý. Diýseň owadanlapdyrlar. Umuman Türkmenistan ata watanymyň hemme ýeri kurort ýer diýseň bolýar. Bolsaň diýjek. Bolsaň diýjek. Bolýan. Baýramary kurordyny tut. Çärjew şol ýaly. Türkmenabat. Ondan soň Aşgabatda şol ýaly Arçman ata. Aý tüweleme. Kurortly ýerler köp. Ineleki Watan il günüň bärde umuman bil agyr, aýak agyra peýdaly ýer. Bäş gün, on gün saklaýar diýerler. Ýa owadanlapdyrlar. Eý halk il gün asuda parahat ýaşaýar. Eý guwanyp gelýär guwanyp. Neşe maddadan habar hatyr ýok. Erkaý. Bir kemçilik şol iş ýagdaýy iş ýagdaýam ba elbetde özlerinde. Ýöne azrak pul aýlyk günlük azrak diýip daşary ýurda çykyp Orsýede Moskwa ondan Türkiýä gidip işleýärler ýaşlar gelin gyzlar. Oň pulundan ene atasyny iberip şoň aýdyşym ýaly maşyn alýarlar jaý edinýärler. Diýseň diýseň gowy jaýlar edinipdirler. Kerpiçden. Şu arada dogry aşak gaçdy diýýär, şonda has gowy boldy diýýär, amatly boldy diýýär. Il-günüň arasynda ýaşap ýörün, dogan-garyndaşlaryň arasynda, tanyş-bilişleriň arasynda. Diýseň halk begenýär. Asuda parahat ýurt nä guwanýarlar. Guwanman haklylaram bar. Her döwür bir döwür diýýär. Watanyňa iliňe guwanmaly. Döwletiňe guwanmaly. Döwlet siziň üçin, sizem döwlet üçin. Elbetde kemçiliksiz ýurt ýok. Hemme ýurtda kemçilik bar. Emma kemçiliklerem şol döwri geçirmeli, kemçilikleri düzeltmeli ýawaş-ýawaşdan. Birden düzelmeýär. Ýawaş-ýawaşdan wagt gerek, zaman gerek. Ana owadan gyzam bir bar ýanynam alaýyn. Eý türkmen gyz, öz watanyň, öz iliň, öz günüň, öz dogan-garyndaşlaryň arasynda ýaşamak, işlemek oňa ýeterlik zat barmy? Şu uly jaýyň öňünde durun şu wagt, owadan jaýyň. Guwanyň, buýsanyň watanyňyza, iliňize, günüňize. Biziň hemmämiziň watanymyz, ata watanymyz, ilimiz, günümiz. Eý dogan-garyndaşlar, hossarlar hemmesi toý edip ýörler. Ine Arkadagyň belent suraty. Arkadag Watanyňa iliňe guwan. Döwletiňe guwan. Şuny ýaly parahatçylykda alyp barýar. Biz daşary ýurtda ýaşasagam buýsanýas, guwanýas. Her närsem biziň ata Watanymyz, ilimiz, günümiz şi. Size guwanmaman kime guwanaýly. Watan ili güni neşeden maddadan arassalap dursun. Il günüň parahatçylykda ýaşap ýör. Asuda. Uruş ýok. Ekonomiýa ýagdaýy bar, kynçylyk ýagdaýlar, ondan kynçylyklar ýagdaýlaram göreşip geçirerler. Hawa, her zada wagt gerek ýaňy aýdyşym ýaly. Eý, dünýe, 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 dünýe. Eý, ýurdum, ata Watanym, ilim günüm. Parahat ýaşa. Baýdagyň hemme ýurtda parlasyn. Hasam daşary ýurtlarda. Nebtiň, gazyň, dürli baýlyklaryň, ýer, ýeriň aşagyndaky, ýeriň üstündäki baýlygyň, baýlyklaryň bütin dünýä ýaýrady. Türkmenistan ata Watanym, ilim günüm tansypdy. Parahatçylykda alyp barýaryn. Alyp barýan syýasatyňyz dogry syýasatdyr. Magtymguly atamyzyň syýasatydyr. Magtymguly atamyz hemişe parahatçylygy öňe sürüpdir. Ýeterlik şu öň dökülen ganlar. Indi bir hiç haçan türkmeniň gany dökülmesin. Mydam parahatçylykda ýaşasynlar. Guwanýas, buýsanýas sizlere. Sag bol. Parahatçylygy öňe sürýäň. Iliňiň asuda parahat saklaýaň. Köp sag bol, minnetdar size. Dogrudyr. Her bir döwletiň arkasynda bir uly döwlet gerek arka durar ýaly. Orsýet dogry syýasatyny alyp barýar. Putin dogry syýasat alyp barýar. Parahatçylyga üns berýär. Gör, bu goňşy ýurtlarymyzda Iranda näme geçip dur. Owganystanda, Siriýada, Yrakda, Ýemende, Arabystan Saudyda, başga ýurtlarda. Hemme şo ýurtlaryň baýlygyna göz tikipdirler. Ýaşlar neşe maddadan zaýalaýarlar, alkogolik bilen zaýalaýarlar. Ylma bilime üns bermeýärler. Hemmesini ünsden düşürýärler. Hany Mollagara diýýär. Mollagara. Şypahanasy. Mollagara. Şypahanasy. Bolýa şu taýy bir surata düşeýin diýdim Jebele geldim myhmançylyga agalaň öýüne. Ýaşulylar bir soraýyn diýdim. Häzir 75 ýaşynda. Beşer agam. Häzir pensiýasyny almana gitdi menem bir aýlanaýyn şu taýda bir aýlanyp. Sag boluň häzirlikçe.